Tuva obosyny açylan mekdebiň açylyş dawarasyndan iň gyzykly pursatlar size hödürleýär. Elbetde bizim dörejek toparmaz bilen şol dawarada boldyk. Astrahan welaýatynyň Funtwa obasynda iň köp türkmen gowçumlary ýaşaýar. Bu ýeriň ýaşaýjylary üçin Mahmul Pragadynak mektep bahasyna ýetip bolmajak ulsowgat boldy. Haýsy ýaşaýjy bilen töhfetdeş bolsagam, oňa dol göz ýetirmek boldy. İşime sığmaydı kuvançım. Prezidentime başıyım. Türkmen halkıma başıyım. Şonday yaxşı şkol salanına dost olup, şonday bir ilden su geçip, dengiz geçip, materyallar ekirip, şonday ismayı şkol. Allah kökregime sığmaydı kuvançım. Allah özüne yaxşı yollar versin. Barınıza da Türkmenistanım yaşasın. Biz olara garap yaşarımız. Türkmenim, yaşa Türkmenim. Bu obada ýaşaýan türkmenler, dürli milletleriň raýatlary bize özleriniň ýürek buýsançlaryny sabyrsyzlyk bilen beýan etdiler. Ehlisi mehriban arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür arzu etdiler. Sebäbi şolar ýaly mektep salyp berendigi üçin. Ine häzirki ýan eneňi 80 ýaşdan agan öz ýürek buýsançlaryny şolar ýaly beýan etdi. Hürmetli prezidentime sağ olaydym, köp sağ olaydym. İşin hürmetine, sığlygyna, barlygyna Allah Taala sağ olaydym.